40 yaşın döwregine raglan geldi bir wagt ýanyma. Gör ulkan adamlaryň bilen imanlaryň bilen ýaşap berişini. Ahunjan nidi men dädim enimi kan edip berýär bizim wezifämiz näme diýdi. O sen ýaşuly enim ma ýaşuly dädim madyr sen özüň ulkan adam bolupsyň. Hawa diýdi. Dädim he ora kan edip berýär. Ora ýadım, elzat ýadım, söw ýadım. Biz aýtdyk. Bir neçe ullap, näçe dogan bolsaň, dobatyrak ezini saklan. O dädiňiziň birme kadryny biler. Am ýerinden erseňiz inşallah köşýär, şonu etseňiz bolar inşallah diýdi. Bolýar diýdi. Bir neçe gün soňra şola adam gelip näme diýär? Ahunjan ezimiz getirdik diýär öýe. Birun ýetişmäke aglatdy diýär. O ezi näme aglaýar? Men dädiňizi ýürüme uýa diýip aýtdyr. Yo men gitjik bilen kidim diýip aýtdyr diýär. Allah verip birin ataha. Allah verip birin bir samsyk adam şu. Emme şiili şu benne savadı da yok şu denana. Bir ovada bir guşede yaşap birin adam. Emme zindigisinin erzişini biliye. Huday için yaşamak bilen yoğurluktur bil adamlar. Yok men dätimizi yürüme uyya oğlum diye vakiye diye. Etmedi ki etme çık. Orsa orsun bir ömür yaşap birin kalanını yaşayını dip gitti diye. Ekittik diye dädimizin yani.